Sebäbi sen bilen bara ýörite. Habibi, come to America. Gowumy? Seret, men söýgülimi ýerleşdir, elimi ýuwup gelýän. Bolýamy? Hökman, hökman, hökman. Ýöräliň Şazenany. Geliň, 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 geliň. Isleseň, aýagyň aşagynda gyzyl halam bolup bolýar, mesele-de. Oturyň, oturyň, oturyň. Ýassyjagyňyzam. Çaý içýäňizmi? Daş iýýäňmi ýa kesek iýýäňmi, näme iýýäň? Ýa şapbyk iýýäňmi sen? Eý, sen nähili adam, näme üçin jaň almaýanyňy men indi bildim. Müň sapar jaň etdim ärow men saňa. Näme üçin jaň alaňok-ow? Eý, siz bar-a hemmäňiz bir meňzeş-ow. Siz meň nä, meň söýgimi näçä satdyň, aýt? Ataş, dur, men hemme zady düşündirjek. Gidýäň, ýog-ow sen eýýäm-ow. Jaň ne jaň, ne hiç zat. Men öldi hasap etdiňmi, näme etdiň? Pul görseň, boldy-ow siz-ow. Eý, erkek oglanlar bar-a, ine, men ýaly erkek oglanlar Berk bellegin, söýgüsini aç öler, satmaz ýöne. Biziň gözümize pul görnenok, biziň gözümize söýgi görünýär. Men açlygymdan ölerin ýöne söýgi. Näme bolýar bärde dost? Düşündirjek barmy bolýan zatlary? Men-ä düşündirjek saňa näme bolýanyny dost. Dur hemme zady özüm düşündirýän. O ikimiz başda tanşanymyzda men diýdim-ä, meň özümden uly doganym bar, özem ofisant bolup işleýär diýemde, senem doganyma maşyn alyp berjek diýdiň-ä. Şu-da şol. Hä, giýew. Ýeke gyzjyk imadyr gözünden ýaş aksa gaty görme ony.